Her ýylda şi arazamyzy başlamaly bolamyzda, ýa yslam dinimiz boýunça ýyl boýunça biziň iki däne aýdymyz bar. Şu aýdymyzy tutmaly bolamyzda gynansak-da Arabystandäki görünen aýa, Arabystanyň döwletiniň gören aýyna uýup-da, şolaň beren fetwasyny kabul edip-de, türkmen il arasynda bir ýaman bir agzalalyk döredilýär we gynansak-da, ýylba-ýyl hem şuny güýçlendirip barýarlar ýaly. Şu ugurda bir näçe söz aýtjak bolýan, inşallah ke bir sebebi haýyr bolsun. Elbetde biziň türkmen il aramyzda diýanata ýürek ýandyrýan kän, haýyrhah jawan oglanlar ýaşulular kän. Şuňa meňzeş gürrüňleri agzap başlaňda ahun aga beýtmesene, yhtilaf döretýärsiňiz, milleti özüňe duşman etýärsiň, şoňa meňzeş öz alyp barýan ýoluňy alyp gidibermeli-la. Beýtişip durmaly däl-dä diýip, şuňa meňzeş bir haýyr-haýy-ow, ýürek ýandyrmaklary ortada görnüp ugraýar. Dykgat musulman doganlarymyzda. Ýogsa öz hakymda aýdaýyn. Ilki men bir gürrüň bereýin. Millet maňa duşman bolsun, millet meni gawy görsün ýa ýamanlasyn, ýa ýaman görsün, şu tribunyň yzyna geçemde, başardygymdan niýetimi dogrulap, tenha zady ki meň ýüregimde äslinden Hudaýtagala köp şükür ýok, O-da şu ki, gyla gyl, gylyň-da inçesi-de ýüregimde ýok zat şu ki, gürrüň berende halk söýermika, söýmermika, halk gawy görermika, gawy görmermika? Elhamdülillah wel minne, hiç ýüregimde şu zatlar ýok dogrusy. Bize düşen borç bar musulman doganlar. Es-sakitu anil hak şeýtanun ahras diýýär. Haky bilip durup keplemeýän lal şeýtan ekendir. Wede bir hak bar, bir batyl bar. Bir dogry bar, bir egri bar. O şu zatlaryň gabalynda biz ulamalar edebi, hormaty raýat edip-de, haky aýtmasak batyla garşy, dogryny aýtmasak egrige garşy, açyk ketapda gelen zat näme, Es-sakitu anil hak, haky bilip durup keplemeýän ahun ulama ýa parh etmeýär, her kimi bolsun oňa lal şeýtan diýip gelipdir. Ýa bar 159-njy aýat Sure-i Bakarany oky. Allah teberek we taalaň özi ol ulamalar iki haky bilip durlar. Hakykatdan iki haklygy haka aşgär belli. Bir yhtylafy gürrüň däl. Şoň hakynda bilip durup keplemäni, hakykaty basyrýanlar Allah taala ulaike ýel'anuhumullah diýipdir. Şo ulamalar Allah taala lanet eden ulamalar diýýär. Ynsyjyň lanaty diýen gürrüň gelýär. Ötende biz ulamalar eger haky Batyla wagty garşy çykanda haka tarap çykmasak, egri bilen dogry garşy çykanda haka kömekçi bolmasak, biziň okaýan namazymyzdan, arazamyzdan, zikrimizden, talawatymyzdan hiç zatdan peýda ýok musulman doganlar. Onsoň şu taýda aýtjak bolýanym, bu zatda bir borç bolup düşügri. Bir bäzi meseleler bolýar-da, mezhepde yhtylafy, ol etsende näme bolar, muny etsende näme bolar. Bu gürrüňde däl musulman doganlar. Onsoň şu taýdan haýyş etýän, şyň hakynda biraz oýlanyp kepläýliň ýani. Biziň boýumyza düşüpdir hak aýtmaklyk. Diňe galany milletiň özi bilen, özüňiz saýlamaly, özüňiz orta giripde hakykaty henefi mezhep boýunça saýlapda şoňa uýmaklyk gerek. Baraýyn indi esli mowzuga. Hulasy biziň her ýylda şi arazamyzy başlamaly bolamyzda, iki aýdymy tutmaly bolamyzda gadym türkmen irarada bir sürgün bardy. Biz olardaklykdan bäri şony görüp ýörşümiz. Bir ýerde aý görünerdi, bütin türkmen ilini arada tutardy, aýt ederdi. Agzalarlyk maňkany ýokdy. Emma gynansak-da on bäş ile 20 ýyl bäri Hulasa şu bir agzalalyk orta okladylar. Bu agzalalygyň menşei näme, o zatly gürrüň dursun. Gynansak-da şol agzalalygy döredelde Arabystandaky Aýa üýüp, Arabystanyň döwletindäki görlen aýa üýüp, gynansak-da şo tada aý görnende külen indi täzeden bäre Belengüden-de gygyrman durdy dogrusy. Ýa şeýle şeýle aý göründe arada tutmaly. Aý göründe aýt etmeli. Arada tutmadyk adamlar ýazgaryp, aýt etmedik adamlar ýazgaryp, sen nä iýmeýäň? Bu gün arada tutmaklyk haram, sen nä arada tutmaýaň, bu gün iýmeklik haram. Şuňa meňzeş şu gürrüňler beter güýçlendirildi dogrusy. Şu ýylyň özünde şeýtdilýär. Bu näme boldy gardaş? Aý göründi diýýär. Aý nirde göründi? Arabystanda göründi. Näce boldy ol? Ýani siz eke şu günki gün şeýdip gelip ýörsiňiz, ýyly on iki aýyň on bir aý 27 günde şular Arabystana wahhabi diýerler. Özlerini kabul etmeýän adama-da wahhabi diýerler. Wahhabi bir teleke zat. Emma bulaň tertibi şeýle. Gyl ýaljak şulaň aýtýanyny kabul etmeýäň saňa wehhabi diýerler. Arabystanda ýyla on iki aýyň içinde on bir aý 20 gün wehhabi diýerler. Emma şu aýa gezek galanda aý görüpde arada tutmaly bolupda aý diýme bolanda dogrusy şolara üýüpde şolaň fetwasyna görä bolýarlar. Nämäň alamatçy? Wehhabi diýip, wehhabiýet diýip duranlaryň akydasy dogry däl. Akyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl ybadat kylsa ýeldir diýýär. Siz akydasy ýok adamlardan öz fykhy meseläňi almaklygyň manasy näme? Türkmen näme diýýär şul adamlaryň hakynda bilýäňmi? Nirä bakyp duran belli däl diýýär. Näme diýýär? Nirä bakyp duran belli däl diýýär. Ýyl boýunça agzyny dolduryp wehhabi, wehhabi diýýär. Arabystan wehhabi diýýär. Aýy gezek galanda şolara üýýär. Nirä bakyp duran belli däl. Aýdyp duran özi, gaýdyp duran özi. Agam, näme diýmek şulaňa? Şu wagşy diýanatmy şulaň şu etýän işleri? Ýa yslama dernebasy din hyýanatmy şi? Dogruja öz batyl diýip duran adamlarynyň yzyna düşüpde milleti şu bolmanasyn bir agzalalyga salmaklyk ýa. Ondan ýene bir gürrüň bar. Bulaň hulasa ahun molla her tertipde bardy, her jemaatda bar. Bulaň ahun mollalary milleti başga form bir duýgulary bilen pikirlerini üýtgedip özlerine tabyk etýärler. Sadaja men aýtjak bolam allaýarlar-da. Ahun mollalyk ylmy bilen allaýarlar. Bir ýalanlar näme diýdiler? Onda ýok diýip bizi Arabystana üýemzok diýýär. Kim üýýär onda? Ymam Azam üýýäs diýýär. O nädire? Ymam Azam rahmetullahi aleýh özi aýdypdyr diýýär, magrypdan görünse maşryga bolýar diýipdir diýýär. Hop. Onda her ýerde görünse bize parh etmeýär diýýär. Çyndan şeýlemi ýani hawa? Bu-da ýalan gürrüň. Ine iki ýyl mundan owal şa Afganistan Emareti Islami diýip dur, Döwleti Islami diýip dur, dogry men Henifi mezhep diýip dur, inheme fukahalar, inheme şoňa meňzeş muftiler, danyşmezler içinde bola-bola iki ýyl mundan owal şa Afganistanyň özünde Arabystandan öwünçä aýt elam etdi. Hop siz eger Ymam Azam Rahmatullahi fetwasyna görä bolýan bolsaňyz, şonda näme diýip inçeme adamlar iki siziň yzyňyz çykyp gelip ýärler, şolara elam etmediňiz hawa şeýle şeýle, inänekem biziň Ymam Azam Rahmatullahi aleýh ymamymyz fetwasyna görä biz şu gün aý tutmaly diýip. Etmediler. Bütin milleti harama mubtala etdiler. Şol aý gün arada tutmaklyk 100% mezhepde haram zat ýaly. Ýyla bäş gün arada tutmaklyk haram, şoň biri bar hem şi aradaň aýdy, bu taýda aňyrda bir gurbanlykda bar şuparyň. O gürrüňe girmejek bolýar. Näme alamat şi? Ýa şi diýanatmy şi? Ýa hyýanatmy şi? Millet haram edip dur, harama mubtala bolup dur. Ymam Azamyň ýüzüne düşýär siýä. Emma Ymam Azamyň fetwasyna görä ine gulak çekýämiz daha. O Afrikaýy keşberde-de Habar bolman galar ýaly, oturan ýerinde jaň etseň bolýar. Siz jaň gerekýär. Internetiň hemme belli bolup dur ahyr. Diýanatmyş musulmanlyk ol. Ne tenha Afganistanda ýyl boýunça weli dykgat ediň, ýyl boýunça umumy bolup duran zat. Aradan başlamaklykda-da, iki aýdy etmeklikde-de Arabystandan öw görýän ýurtlar, keşwerler bar. Emma şular şolara görä bolanaklar. Ýöne Tuhraň başynda şeý diýip aýtýarlar bilýäňmi? Başga-da näçe mowzuk bar, gürrüň beter uzaklaşjak. Inşallah muny indiki jelsede aýdyp bereýin ýöne. Milleti aldaýarlar gardaş. Mebahisi ilmi bilen millete düşünişerak. Yhtylaf nezer bar munda diýýär. Mezhepde iki däne kol bar diýýär. Oý beý diýip aýdanda bar, beý diýip aýdanda bar, biz muny tutduk diýýär. Ýalan gürrüň. Ýa jawan oglanlaryň ýüregine täsir guýýarlar. Ýok, biziň ahunlarymyz döwletden gorkmaýar bular diýýär. Bular ikisi-de Eýrana görä bolmaly diýip aýtýarlar, ähli sünnete görä bolmaly diýip aýtýarlar. Bular bärden bular diýýär. Bular diýýär, şu döwlete görä diýýär. Biziň akylymyz diýýär, döwletden gorkmaýar, bular döwletden gorkýar diýýär. Jawan oglanlaryň ýüreklerine şol täsir guýmalary bar. Ýa-ha diýýär, bärden eýlam etseler-de diýýär, ne aýt onda, aýt okamaýarlar-la bular diýýär. Ýa şoňa meňzeş nagadyr musulman doganlarymyz iki musulman dogan men selefi diýip berdi baba gözüň ödeýin başyň ödeýin siz iki Kuran sünnet Kuran sünnet diýip ýaňyz aga siziň şu alyp barýan tertibiň gardaşym musulman doganlarym gowy tertipden el çekeýli hem akla ters şi hem nakla ters şi siziň şu edip duran işiňiz bar şu Kuran sünnet diýýärsiňiz siz siz de hanefi mezhep diýýärsiňiz hop şu siziň şu edip duran işiňiz hem ylma ters hem şerigata ters şi Näporum inşallah netijeli aýdyp bereýin. Allah size towfyk bersin. Gowy tertipden saklasyn, Haka taby bolmaklyga towfyk bersin. We maňa sama hak näme şol Hanefi mezhepde berlen fetwa kowuldyr. Mufta bihi diýilýän şol ugruny açyklap bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.